Timur Kasimov Zülfikar. İlk bir ayt geçmeli da Timur Kasimov Zülfikar Tacik Rus şahiri. Geçmişin beyik medeniyetini, edebiyat medeniyetini, geçmişin edebiyatın qalananlarını şunun modern edebiyatına salıp geleceği kerwen bilen yollayan şahir. Yollayan şahir häzirem diri Tacikistan'da yaşayan Tacik Rus şahir deyip alýarlar. Edebiyatın bir täze wagly, agyrly, döwrewap medeniyetini öz dörüjlüğüne singdirip, dörüjlüğü bilen dünya edebiyatynyň geleceğine, nusku edebiyatyna goşan şahir. Indi bir eserin tarihi diýdik, bir kitabyň tarihi diýdik. Men kitabym bar döwürdöş ady. Kitap 3 bölümden ibaret. Biri döwürdöş, birinji bölümi, ikinji bölümi performans psikologik geçit. Üçüncü bölüm interpretasiya, ol edebiyatdaky zatlar. Dördüncü bölüm oğulmayadan hatlarım Makarenkoň stiline, Makarenkoň öz pedagog Makarenkoň öz oğulmayadan hatlary stiline ýöne çepermek. Indi döwürdöşde, men döwürdöş bölümde bir näçe şahir ýazgylar bilen söhbetdeş boldum. Men aýtmaly dadym, her bir dörüjlük adamsynyň özüniň bir öňüne goýan maksady bolýar, ilki işler başlamadan öňürtü. Şol dörüjlükde menem özümiň öňümde maksat goýdum. Meniň jurnalist ökmünne, şol hünär okan ökmünne men nämeler şoň özüne wada nirlerden şol çeşmak gaýdýar her bir işin. Şoň ýaly menem şo Timur Kasimov Zülfikarov ýene-de bir näçe bir metrler bilen öz hormat goýan ýaz şahirler bilen käbirleri diýerler bilen söhbetdeş boldum. Käbirler bilen aýatda ýogum bolsa hyýar söhbetdeş boldum. Şu men öz gowurýan stilim sebäbi şo näme üçin bir ýazgy beýlek ýazgyň gowurýa olam hökman ýagdaýda ruhdaş bolmalar şoň üçin. Şondan gelip çykýan. Onuň indi şu taýda men şo döwürdöş bölümde esasy söhbetdeş bolan adamlar metrler barada gurrun etjek bolýan Timur Kasimov Zülfikar döwrüminiň şunuň gaty uly poeziýasynyň, güýçli poeziýasynyň bir nişan belgisi, ýani möhür poeziýasy var, şeýle bir täsin gydakly men üçin gaty derwişi poeziýa ähli hemme Mevlana Celaleddin Rumi aýdýar, kapyalary oturlar, nokotlar aýyrsana gelkim şeýle bir erkin söhbet edilýärdi. Şo Celaleddin Rumiň stiline bir hili, ýani eserdäle ýöne erkin poeziýasy bar. O taýda bir kapyada ýok, ütgüşgüni okasyň ele çekip öldürip barýar, потому что şoň öz içinde ýadrosyna edebiýatyň wagosy bar. Edebiýatyň wagosy bar ýerde hökman edebiýat güýçli bolýar. Çünki edebiyatym başga synwatlar ýaly adamlaryň wagosy bolar. Şol wagany şol näme üçin ýarany gitçikkä çaga wago diýip tanatýarlar da şol. Onuň şol wago şol anmak ýa-ni ilkinji bolaýjak adam bolurmaýan dünýede adamyň dünýesinde şolaryň wagosy gaty uly. Şoň üçin hem
Ştaýda Timur Kasimov Zülfükarowyň tebigatyny, edebiýatynyň ýazyjylyk ýa-ni fenotynyň tebigatyny düşündirmek isleýän şoň bilen birlikde hem Nuskow edebiýatdan susup alyp şunyň modern gazanyna garyp onuň çörek edip kerwenden gelejegi berýärde gaty uly başarnyp geçmiş edebiýaty öwrenip şunyň täze bir diline salyp gelejege göndermek ol herkesiň başarjak zat däl. Şoň üçin men pikirimde Timur Kasimov Zülfükarowyň gaty uly ýa-ni ezberligi bada, gaty ezber. Indi ştaýda şoň dörejiligi bilen tanyş etmek üçin birazrak şygyrlaryny bölekler okajak bolýany özüm terjime etdim eserlerini. Dogrusu gaty wagol mesele herkes terjime edip biler öýdemok, özüm magat aýdamokda çylşyrymly edebiýat, on bir hili näme diýen Nietzsche'den alýada Zaratustra çenni ýa bolmasa bir de Konfusiýny anlatýar, bir de bolsa Anastasiýa Ene-Thorowly bakýa. Umuman çylşyrym edebiýatyň, özen edebiýatyň soň köp işlenen, köp sadalykdan geçip köp soň çylşyrymlara geçen edebiýatyň tebigatam şeýle oň bolmarsam şeýle. Onuň köplenişinden bir zada gabat gelýän düşünmezler sen ýazýan zadyny ýa-da oň ýazýan zadyny çylşyrym düşünürler. Adam bagatyna hiç wagtda men pes pikir etmedim, edibem bilmeýän. Çünki adam şeýle bir çylşyrymly da, şeýle bir zatlary düşünýän adam. Hiç Mevlana aýdýar, hor görmän diýen. Hiç wagt adama planlary düşünmek diýmeli. Adamy başarsan ýönertjek bolmak şo tarapy. Mevlana aýdýar, sen eger diýär ussat bolsaň dürden sadap çykarta diýär. Sadapdan dür çykarta diýär. Müňçe şonu sadapdan çykar diýär. Şolay dişýalyk Nuskow edebiýatda gaty ikän sadaplary bir ýere jemläp, ona ýonyp öz gözelligi bilen bile gelejek. Gelejegin edebiýatyna barýan kerwene mindirip goýbermek ol herkesiň başarjak zady däl. Ýöne şonu Timur Kasimov Zülfükarow täzik ýazyjysy, şahyry bir özüniň nemesine salypdyr da galybyna, şo galyba giräýmek işlemeli. Piýalasy jyňňyrdamaýar neje, gyrmyzy gülleriň yrgyllasada. Gudajyk ýal hut mäleýip bakýan, owaza imrinip gidýän gursoga menem mızganýan, menem ingleýän, derwiş geçen ýollar, geçen tehralaryň otunna, häzir güneş piýalanyň eriňegine dodugyny basyp çomuk otyrda, gözi ilginç elwan gülü eline, şahyr çykardy bu gyrmyzy ýaýla, şahyr çykardy bu gyrmyzy ýaýla. Eline güller bu ýerinki däl, Pushkin hakda poema. Dururdy kämahal başyny aýlap, nireden tapany bilmersiň, hem saçlarynyň düwdegine gar bardy. Tehrada gül çykdy, şoýyça ýöne şahyryň ýüreginiň ýagsy ýanmardy. Giçeki garawul uklan olarly, kim bilipdir gowresin kölgeleň. Eline gül gargadyp birdem, güllenurman, meniň gowrämden urun diýen keslerine kim oýanýardy. Teherin hiç insan düşmez gatyna, onuň ay ýüzüni görýän belkide. Elim elwan güllü çykardym ýola, piýalasy jyňňyrdamaýar nice gyrmyzy gülleriň
ırgıllasa da, guduçuk hut mäleyip bakýan, owada emrinip gidýän gursawa menem ymyzganýan, menem iňleýän, derwiş geçen tekrarlaryň otuny käte-käte oýlanýaryn ýenide durup bilmän şahyrlaryň gatyna şonda derwiş bir söz aýtdy ýadymda bilmeli. Şahyrlaň ölüm şeýledir belki, eger öňde soňda ölmeli bolsa, şahyr şeýle ölmeli. Şahyryň ölüm adly poemasyndan böyle okşy. Timur Kasim Zülfikarov täsin poeziýa eýesi yaradylış. Gargalar çok ýarlar akça teniňi, ýok teniň däl, yalanlaryny yetimiň hakyny, aşkyň dawasyn, hemem aýrylyň Guran heykeliniň ählisinden ýasalan bir et bilen özüne diýýär. Doýmaýarlar, ýöne aşk bar teninde, o da yalan. Sen gidersin ahyr bir gün düzlükde, ýene-de gülleriň piýalasy bor, olar erneginden suw berer hemde şaly ölit gaçan derwişler gelir, geçer durur dünýeden bu pikirlem uly, emma aýtma bir gamyň derwişiň hyýalyna sygar. Ýalgyryş hem bir din bilýärmiň näme? Ol din döwürleriň aňyrsyndadyr. Ýalgyryş hem bir din bilýärmiň näme diýe. Men çokunup hiç da dilämi gökden, men içimden gelen bir ahynala din ýaryň. Meniň diniň yaradylşy eşitýärmiň. Men diniň yaradylşy eşitýärmiň. Meniň dinim yaradylş. Men iň soňky oba bilen siňerin, gözlerim hem kalbim ýeňip süýnenni, undulan meýdanyna saýhal otlaryň arasyna jesedim süýrärde men giderin. Siňerin şol barlygy gazlaryň göçünde yerime goýup, iň soňky owada ibadathananyň aýdymlaryny otsuz sahrada duýup şehit ogullarynyň ýasyna baglan, enelerim ýüreginde mazarym, ýarlaryny unutman, ýaryma keppeleriň hinlerini eglenen gözleriň içinde bolar jogabym. Bir ýozalyň diwarlaryna gazylan, süýgi atlaryny duýgularynyň kakabaş tenini basym tanaryn, iň soňky hatarlan siňşide ýere, hem gömülen guýularyň içinde çäge doly, şemal uglap duran bolsa da men suw içmek üçin dyrnagym bilen onuň çuňur göwresini gazaryn. Huzursuz çeşmem Guyunun içinden çıkarna çenli gazarın, giderin bir dem, teşneliğimi alıp çıkarma çenli. Sen ön bardın, diýmek yene bolarsın, gızıl gırmanças çaylan meydan, güýdüň gyssasyna boğulup durkan, men huzuruna gelip çökerme çenli.